Türkiýe Jumhurýeti Türkiýede wagtlaýyn galmak üçin rugsatnamasy bolmaýan migrantlary köpçülikleýin deport etme işlerini güýçlendirip başlady. Türkiýede wagtlaýyn ýaşaýan türkmenistanlylaryň köp bölegi, gynansak-da ýaşama rugsatnamasy bolmandygy sebäpli Türkiýe polisiýasy tarapyndan tutulyp, yzyna ugratma merkezlerine iberip başlandygyny köp sanly ýurtdaşlarymyzdan habar alýarys. Aýtmaklaryna görä, Türkiýe Jumhurýetinde ýerleşýän migrantlary yzyna ugratma merkezleriniň her birisinde azyndan 25-den gowrak türkmen watandaşlarynyň bardygy aýdylýar. O ýerde tutulan türkmenistanlylaryň köpüsi deport bolmak üçin arza ýazandyklaryny, emma welin arza ýazsalar-da, üç aýdan gowrak wagt bäri gidip bilmän, şol ýerde ýatandyklaryny şaýatlar habar berýärler. Arza ýazandyklaryna garamazdan deport etmeýändikleriniň asyl sebäbi Türkmenistan tarapynyň islemeýänligi bolup durýar. Çünki deport boljaklaryň hemme ýol çykdajylaryny mugt üpjün etmekleri gerekli bolup durýar. Türkmenistana ýeterli howa gatnawy bolmandygy sebäpli deport boljaklara mugt biletler bilen üpjün etmek adatdan daşary ýagdaý bolup durýar. Şol sebäpli Türkmenistan tarapy deport bolmaly ýurtdaşlara nobat gelende sessizligini goraýar. Wagtly-wagtynda deport ediljeklere eýe çykyp bilenok. Türkiýeden deport bolup Türkmenistana baranlar bolsa ýurtdaky işsizlikden, ýaşaýyş gymmatçylygyndan nägile bolup, dertlerini we habarlaryny biziň bilen paýlaşýarlar. Eliňde hünäriň bolsa-da iş tapdyranok. Iş tapyp işläýen ýagdaýyňda-da bir günki işlän gazanjyň özüňe ýetmeýär. Ýurtda ýaşap maşgalaňy, çagalaryňy eklemek gaty kyn. Günlük iýip-içjek azyk harytlaryň bahalary elýeterli däl. Ýaşaýyş gaty gymmat. Ýurdumyz gowy. Işläýin diýseň işlemäne ähli mümkinçilik bar. Türkmen halky üçin ähli aladalar edilýär. Döwlet adam üçindir diýilýän sözleriň hemmejesi ýalan. Bularyň hemmesi diňe halkyň gözüni boýamak üçin ulanylýan sözler diýip, ýurda baran watandaşlarymyzyň köpüsi özleriniň jenaýatçy hökümetden nägileliklerini aýdyp, habarlaryny biziň bilen paýlaşmaklaryny dowam edýärler.